Hormatly Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaralýyşynyň bene serkerdi başdy. Hindistan Respublikasynyň prezidentiniň Garastat Bakyda Türkmenistana döwlet saparyna gelmegi münasibetli hormat garynama durdurly. Hormat garyn başlygy polkovnik Berdanazar. Erkin. Soňra iki dowazlykly ýurdun döwlet baýdaklary bilen bediren paýtagtymyň halkara howa mendiline Hindistan Respublikasynyň prezidentiniň uçur gelip gönni. Munyň özi döwletary gatnaşyklarynyň taryhyna dowazlykly döwletiň başçysy Ramnath Kovind'iň Türkmenistana ilkinji saparydyr. Halkara howa mendiline Hindistan Respublikasynyň prezidentini hormatly prezidentimiz mehirli garşylady. Hormatly Hindistan Respublikasynyň prezidenti, Teden Garastat Bakyda Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat şäherine gelmegi münasibetli hormat garynama durdurly. Hormat garyn başlygy polkovnik Berdanazar.